Arma dostlar. Bugün gepleşigimizde geçmişte eden yanlışlarımız üçün pişmanlyk duymalymy diýen mowzuga başlaly. Adam diýen zat geçmişinde bir topar yanlışlar eden bolupdylar. O yanlışlar üçün pişmanlyk duýan bolupdylar. Köpümiz şeýle, dogrudan. Ondan başgalaryň bize nesihat bermegine görä pişmanlyk duymak o zat däl, zat diýen ýa nesihatlar berýändir. Ýöne logik tarapdan oýlansak, biz şu pişmanlygy näme üçin duýmaly däl diýen içimizde bir sorag dörýär. Şoň üçin şu sebäpden hem adam özüni günäkär duýup, geçmişdäki eden yanlışlar üçin pişmanlyk duýup gelýär. Olan bir adam bincelik etden ulu bir zatlardan biri sebäbi adamyň ünüsü, energiýasy şoňa gitip durýar we günüň dowamında adam özüni bir hili bir rahat duýup gelýär. Günüň dowamında däl, näçe ýyllaryň dowamında şoňaly. Ondan edýän arzuwam mysal üçin geçmişe gidip şol eden ýalňyşymy ütgetsem gowy bolardy. Bugün başga ile ýaşardym diýip şoňaly pişmanlyklar edýändir. Ýöne umumyň garap görsek, adam diýen zadyň kän bir saýlama erkinligi ýokdur. Sebäbi kiçilikden biziň kellämizde bir topar programmalar goýulan, biz doğuljak ýerimizi saýlap bilemzak, haçan doğuljagymyzy saýlap bilemzak. Ýagny biz çağlykda biziň kellämizde ine şul gowy, ine şul ýaman diýip şoňaly bir topar programmalar oturdular. Ýagny şu programmalara görä biz şu eden saýlawlarymyzy edendiriz. Ýagny biziň hiç bir ütgoşuk erkinligimiz ýokdy diýsek bolar. Birem geçmişde edilen şol saýlawlar biziň şol wagtky özümi duýuşumuza, ýagny bizde bar bolan bir gözýetime görä edilen bir saýlawlardyr. Ýagny şol gözýetim, şol duýgular bilen bugün bolsagam ýene şol saýlawy ederdik, dogrudanmy? Diňe biz bugün ütgedik. Indi şu geçmişde eden adamyzy ütgoşuk göz bilen seretip bilýär. Şoň üçin biz şonu ýalňyşmyka diýäris. Şoň üçin geçmişde biziň bir ütgoşuk erkinligimiz ýokdy. Biz şoň üçin özümizi günäkärlemegiň manysy ýok. Umumyň alanda şonuň eger ýalňyşdygyny bilen bolsak biz etmerdik, dogrudanmy? Şoň üçin hem özüň günäkärlemegiň bir manysy ýok. Şoň üçin pişmanlyk duýmagyň manysy ýok. İçiniz rahat bolsun. O zatlary pikir etmeň we geljege gowy niýet bilen seredip, gowy energiýa bilen seretseň şonda ýaşamak aňsat bolýar. We geljekde de gowy işler etmeňize sebäp bolýandyr. Elbetde adamda ütgoşuk çylşyrymly meseleler bolup biler geçmiş bilen baglanşykly. Ýagny ýene de pişmanlyk duýmaga dowam etipler adam diýen zat. Onun ýaly meseleleri ýürüýte psihoterapiýa bilen çözmek dogry bolar. Ýöne umumyň aýdanda geçmişde biziň şu eden ýalňyşlarymyz barada pişmanlyk duýmagyň manysy ýok. Sebäbi başga ýyly biz şoň saýlap bilen zokdyk şu geçmişde. Ýene de şoňda saýlardyk. Şo wagtky duýgumyz, gözýetimiz bilen. Hatta biz geljegi alanda da ele determinizm diýip bir düşünje bar da filosofiyada. Filosofiyada däl muny ilmi taýdan hem alymlar suwud etdi. Ýagny adamyň kän bir häzirki ýagdaýda da bugün şu wagtdan bir kän bir erki ýok. Sebäbi edip duran zatlarymyz biziň köpüsi kelle goýulan, programmalanyp, ýagny öňünden saýlajak goýulan zatlarymyzdan öňünden belli. Sebäbi biziň kellämizde goýulan programmalaryň köpüsi daşar, hemmesi daşardan, köpüsi däl. Yani gepläp oturan sözlerimiz, öwrenen dillerimiz ýa-da jemgyýetiň içinde özümizi şeýle alyp barmaly diýen düşünjeler ýa-da başga da hemme zatlarda dogry ýalňyş diýen düşünjelerin hemmesi bize daşardan gelen. Şu sebäpden ýagny biziň isleýän zatlarymyzdan
Eger misal üçin biri bize şu wagt doňdurma isleýän diýse, biz ya yok ya hawa diýär, dogrymy? Şonam biz özümüz saýlamyz. Şo bir yerden gelýär. Şoňa görä da aýtýas. Determinizm şonu düşündirýär. Şeýlelik bilen buňky güründeşligimizi gutaraly. Sağ aman bolun.